السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله عدد خلقه، الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik Allah tebaraka ve teala taatu ibadetlerinizi, salih amallarınızı, hayır dualarınızı, soğuk havalarda taştan yakinen Hak Resulullah aleyhisselamın derman yaşayışlarından ve almalı derslerinin eşters ve hayırlanar deyip, hayır dualara şirket ederiz deyip, taştan yakinen uyuşmak ve yığınağı etipsiniz. Allah Teala kabul edip de dünya ve ahiretinizi abad etsin. يقول مكحول رضي الله عنه. Hazreti Mekhul diyen adam İmam Azam'ın zamanının ev yarrağına Ebu Hanife'nin zamanının da anırrakta tuftul arda kullaha fi talabil ilm, yerin yüzünün köpsünü ilmin yüzüne gidenlerin diyen adam. Mısır, Şam, Irak yerin yüzünü bir yerlerde alimler olsa bir neçe yerleri bir meselelerden çürüyüm, bir neçe ulqon yerleri elhep çıktım diyen adam. Çünkü alim İslam'da yakası belli, tamam ulamaların kitaplarında adı gelen bir büyük alim Hazreti Mekhul radıyallahu anh ay diğer enemiz Hazreti Ayşe'den bir rivayet vardı. كان نفر من الأصحاب ينتظرون رسول الله صلى الله عليه وسلم على الباب وفي الدار ركوة. إنما هدرة عائشة ديا بروقت صحابلر Peygamberimiz aleyhisselamın kafsının ağzına Peygamberimizi gözleşip durdular. Ta Peygamberimiz taşırık çıkacak, ya şolu bilen gurrun edecek, ya şolar bilen bir yana gidecek. Oham enemiz Hazreti Ayşe diyar, şu bizim öyümüzde bir legen vardı, bir kerten, bir legen vardı, şunun içinde su vardı. Oham şu legen kersenin üstünden Peygamberimiz gözledi ödünü, men teberrük okuyup verin. فجعل ينظر صلى الله عليه وسلم في الماء ويسوي لحيته وشعره. İnni birliğin şun içinde su var, şun yüzünü gözlep ayna edip şunu Peygamberimiz mübarek sakalını şeyle doğruladı ve mübarek saçını doğruladı. Aham ben aytdım, ente tef'al hakaza ya Resulallah, tef'al hâzâ. Sen bir yana çıkacak bolanda özünü avadallap çıkyan mı ya Resulallah dedim. Ki şu vakt sudaki öz suratım düşüyor deyip de şunu mübarek sakalını becerip, mübarek saçını becerip, mübarek sellesini becerip
çıkçak bolupdu. Men şey diyemde sen ödüňi owdallap çykýanmy daşaryk diyemde Hak Resulullah aleyhisselam aýtdy: "İza kharaja ar-rajulu ila ihwanihi falyuhayyi min nafsihi." El-hadis rawahu as-Sam'ani fil imla'i vel istimla. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: Adam daşaryk dogallarynyň salamyna, ziyaretina çykjak bolsa, özüni jemi jurlap, özüni teýýarlap, özüni arasalap, owdallap çykmalydyr diýipdir. Ay bolar öz ýerini emma özüni bir aýnadan gözläp, hem ömläp, özüni jemi jurlap, ýygnagylja bolup çykmak gerekdir diýipdir. İza kharaja ar-rajulu ila ihwanihi falyuhayyi min nafsihi. Özüni ýygnap çyksyn. Ey cemaatlar, jawan dostlar, hacı dädeli, içerilerde we garyndaşlarymyzda aýal we erkekleriň hemme bitin musulmanlygyň bilmeli ýagdaýy. İnsan Allah insana hakl beripdir. Zirenlik beripdir. Ohum şu hakly eger fakat bir ýaňa sürse, hamana özün awdallamadan çürim. Özün awdallamadan çürim bir ýaňa sürse öwrek gitýär. Hamana men özüm awdallajak diýip, ýa-ni Hak Resulullah aleyhisselam bize bir ulgu boldy da, aýnadan özüň gözläp bir ýüzüňi daraşdyrman görüňini. Emma insan hakly we zeren da ohum bir geňrek zatlar çykaryp özüni ýene awdallaýar. Soňram hamana ilmi fizikidi öwrek süýşe, aslında şu ýüzüni kullen cerrahi etjek, ya kulli ayırjak, ya aýrýany meňzeş etjek, ýene de özüni awdallajak, ýene de özüni awdallajak. Emma şunu gowj edip bilmelidir. Şeriat, Allah, İslam, Resulullah aleyhisselam insanlara hakynyň uğruna gitsin, emma bir had, bir midenni, bir ýeri kesýe, munarikane gitme. Çün me'alan inşallah gow açyklap aýdyn men Allah kokladygyndan. Çün ey cemaatlar, ewe gitse kan ýerde zerer çekýär. Kan ýerde zerer çekýär. Näme diýip zerer çekýär? Näme awdallagyň näme zereri bar? Zerer kan ýerde. İnsanlaryň şu mahal ähemmiyeti araýyş, yani awdallamak, tecmil, tecemmulat, öýüň awdallygy, aşoýuň awdallygy, serwisleň awdallygy, ýüzi gözüniň awdallygy, egin maşynyň awdallygy, hop hemmesi gowdat diýjekda, indi ilun jamy işin bir gowdat diýilýär. Emma şuna ähemmiyet berdigiçe, bigadir şu bernamy öwe süýşip barýar. Bigad şu bernamy öwe süýşip barýar. Ey cemaatlar, hatta barýar, bir musulman adam, ya erkek ya zenana, kawliya başlan, in haram şehre çykyp gitsin, emma öz tipine yetişmelenna. Hakylşyna diýär. O dehreti ýoklugy häzir gürrüň etmäýli. Dehreti ýok bolup gitýär diýmeli, o dehreti ýok bolup gitmeň günäsi barmy diýjek aman. Adi ýyny näpek barýar. Hiç kime bilen ony. Özü de bilýär ha şu barşyndan bir bereket bolup barýarlygyny. Hak Resulullah aleyhisselam aýdýar: "İnnel melaikete la tahdurul junuba." In haram adamyň ýanyna perişte, rahmet perişteli gelmeýär diýär. Olulmyň gurrüňe açykan geçenler, yani namaz wagt geçýänçä jaýyba, inni bija gün nopdur, badara barýar, inna pakya işine barýar, ýernäme bahaneler bolsun. Bir namaz wagt geçýänçä jaýyba, men muňsyny kan eýlenmäýin. Yani iş awdallygy inni digiçe insanyň tebigaty şeýle. İçinden bir Allah bilen öz arasyndaky awdallyk hut kemeli hada. İnsan Allah bilen öz arasyndaky bir arasalykly bar. Meselen bir misal diýýär, hajyň meselesinde.
ihram giyirýäli, yani haja niyet edilen ne bara? Adam şampu alıp bilmeýe, sabun alıp bilmeýe, atyr çalyp bilmeýe, yağ, kerem çalyp bilmeýe, ihram maglandan soňra şeýle dälmi şu? Elbetde şeýle. İhramda hiç şartlar istifade edip bolmaýa-da sen tozolluca bolup baramaly, Käbäň döwründen aýlanyp dokan. Emma dehretli tawaf etmeli. Emma iyinin pak bolup tawaf etmeli. Hatta dehretli tawaf etmeli da, dehretsiz tawaf etsen, şonu qaytalap dehretilce tawaf etmesen bir goýunny damak çalmallar şolady. Yoksa tozolly, yağ, krem, ondan sonra atyr hiç de istifade etmeliler da şu haca ihram maglandan sonra. Emma dehret bayet bolmalı. Emma beden bayet pak bolmalı. Yani özü bilen Allah'ın arasında bir innilyen arasalık ba, şonu Allah inleyedi. Şonu biz Müslüman inlemeli de. Eyde onlar, çağalara terbiyet vermeli şimdi. Olukan adamla, içerik terbiyet vermeli. Ta oğlumuz olup öýlenenne, gylymız gelin bolanna, 2 gün 3 gün şayet üstünden geçsin, iyi näpek bolup geçsin. Müslüman adamın tabiatı kabul etmelimişsin. İnişin vereri yerden başlaya, vereri bir yerden başlaya, awadallyk etjek da özüne Peygamberimizin ýan awadallygyny gözdeýişini gözdi. Bir suw jazypmışdyk. Aham şu suwdan mübarek ýüzüni gözde, saqqal saçyny dogrulaşdyryp çykypdyr da märeka gaşy. Şoň adyny özüň awadallymak diýerler. Halqaty yaradylşyny ütgetmekde gerek gel. Yaradylşyny ütgetmekde gerek gel. Ondan sonra min awadallygy kän innejek diýip de sonra dehretsiz gezmege dursun, iňine pak gezmek hatda da barýada. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar: "La taqra'ul haiz vel junub şey'an minel Kur'anil Kerim." Şey'an minel Kur'anil Kerim. İn haram adam Kur'an'ın hiç zat okuymana icazesi yoktur diyor. Kur'an okuymasın ne menira? Näme diýipdir? Kur'an'ın hiç zat okuymasın diýipdir. Onun için bizim mezhep başımız İmam Azam'ın hukmunda va ve huve bi itlaqihi yetenavelu ma duna'l ayeh. İn haram adam Kur'an okuyacak da elhamdülillahi şunu diýip başarmaya diýipdir. Bir ayet daha, bir aýaň ýarsyna başarmaya diýipdir. Tesbih sanat başarıya o öz yerinde. Ama Kur'an okuyacak bolsa kul huvallah ahad diyecekler. Şunu okuyup bilmeye diye Ebu Hanife mezhep başımız hükmettiye. Delilim näme diye Peygamberimiz aýdypdyr in haran adam şey'en minel Kur'an. Kur'an'ın hiç de okuymasın diýipdir. Kur'an okuymasın, Kur'an-ı Kerim okuymasın diýmendir. Kur'an-ı Kerim'den hiç zat okuymalar diýipdir. Ine dinin ehemmiyet berýän zatyny gözde. İslam Allah'ın isteýän zatyny biz muhim tutmaly zindagide. Ine kıskaca şu inni hamana taşın awadallygy, ýüzüň awadallygy, öýleň awadallygy, Türkmen oğlu, adamların ahlakının da awadallygy bir azıcık sürüp alıp gitdimi ewe? Adamların mallary, öýleri bereketli bolmagy bir azıcık sürüp alıp gitdimi? Ya adamların ýürek jaýlaşmaklary birimi öwrek süýşdimi? On delili nämesin süýşmeye? Ýanky bereket ýokda. Ya in haram gezilýär, ya dehretilje gezilenak, ya tesbih tanalanak, Kur'an okulenak, ýöne daşyň awadallygda, o da için harapleýär. Daşy jäjeklik, içi möjekliği artdyrýar. Türkmeniň aýtýanyna. Indi Peygamberimiziň 62-nji ýaşyndaky kıska waka girmäkä ehemmiyetimiz, pikrimiziň agramyny Allah muhim diýen zadyny, din muhim diýen zadyny awadallykda, arassalykda şoňa bermek iki dünýä abatlykdyr. Emma özüňden halk diýip, millet diýip, kanalla diýip, telegramla diýip, onuň menen agzyny ökönmül,
Onun bunun gelişigini ya awadallaşını görüpdi. On ağzına könmek, kösönmek, öz arameşin behem vurmak, özün merid etmek. Ey cemaatler, bir dinanılar ba, ahuncan bir merid olupdur. Hakkılımızdan çaşıp barıyat. Yılı bir gidip öyün servislerini çalışırmasak, yılı bir gidip öyün servisini ütkütmesek, öyümüzde yaşat bilemek diye. İçecek değerli şudur şunu yaşayacak, harap da olanak diye, köyünülenak diye, vesvas olupdur diye. Öde azbet şu bernama giyittirler de. Şimdi geleyli Resulullah Aleyhisselam'ın 62. yaşına, kıyskaca bolan vakıalar ve görür şu dersler, şu mukaddemeler neyme gerek bolyanmış. يقول قتادة الرهاوي رضي الله عنه أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلمت برنتشي نفر ولب في خمرمض عليه الصلاة والسلام mübarek huzuruna gelip Müslüman molluk. Mübarek huzuruna Müslüman mollamızda Peygamberimiz bana aytti: ey Katada, اغتسل بماء وسدر واحلق عنك شعر الكفر. رواه الطبراني وغيره. ey Katada, barda sağın minin qawzatda suwat şdid. ey Katada, qawzatda barda suwat şdid. واحلق عنك شعر الكفر. Saçın kafirlığın saçını mendiye, saçın da sıyır deydi. Arastalık bedenin Müslüman halat bolsun. Şu Müslümanlığın yağdayı olsun. Yine asıl Allah, din, Resulullah bir midinni insan avadallığına, harekatına bir arastalık, bir sadalık, bir doğruluk, bir günce yaşaman bernaması taşır. İnsan ödünü azıcık avadallıktan süreyim, vasvas edip bir saat, 2 saat aynan evinde durup ahiret zordan hıyabana çıkıp yeni üye gelip merid bolmasızlıkta. İştenisiniz yaşlılar qovu bilyendir. Kadim adamlar näme diyenmiştik? Kadim Türkmen aytyanmıştık. Aynan kan ödüsün değerliyersin diyenmiştik. Men öz kulağım menin 90 yaşındaki yaşlı 10 yıl 15 yıl menden odalaştım. Aynan kan ödüsün değerliyersin diyenmiştik. Aynan onu kandırma diyenmiştik. Aynan onu kandırsan haklından çaşarsın diyenmiştik. Ama şu dünyanın alavur beliverini hatta şu görünler cüz-i terbiyet değil olupdur da. Yani näme bu sadece belli zatda da her kim haklı va huşu va bunu gurrun etmek gerek ki dilacakta. Yani kafirler Peygamberimizin zamanında sahabeler maskara etmiştikler da näme diýmiş? Muhammed'i öyle diýmiş aleyhissalatu vesselam. Bunlara Müslümanlara dehşetmenni öğretýär bunlara diýmiş. Eýniş hadiste gelipdir da. Bunlara sınjanny öğretýär, bunu öğrenýär diýmiştikler. Elbette istinjan edebiken arasalığa öğretýär Resulullah aleyhissalatu vesselam. Şu mahalle bir adam işte, näme öýmenipdi, aynan onu durmany görüň etýäm diýer. İnsanlaryň aramışynyň görüňi. Şonuň üstüne yalandan, ay näme görüň etýäňiz diýip, ýöne diliňe wadallamallar, adamlaryň içindäki dertlerden habar barmy şol adamyň? Gelin qiz oğlullaryň arasyndaky dertlerden habar barmy? Şu ansatçyk sadece zadyň üstüne erheleyliň dawalaryndan habar barmy? Bugat gelin qiz oğlullar bir-biriniň galşmajak bolup zindigiyle behemiyenden habar barmy? Başa bolar bolmadan ağzyny ökünjek bolup erniň içini ýakyp, peleyniň içini ýakyp zindigiler awlyk bilen gesipirinden habar barmy? Emi ýok zat bilen işi ýok da. Elini qursagyna tutyp, haman fat ayıp tapmalanda. Siz näme görüňiz diýetiňiz, diýjek taşıma halşyny gördi. Näme halkyň derdi bilen işi ýok. Adamlaryň aramış behem urup berişmen işi ýok. Hewrede gowy bilýär. Öz içerisini gözläp görsün. Öz qidiýa, ogluýa, denafiýa özi. Aynan onu durup waswas bolup, günmegün biterlik bolup barýarlygyny.
Gelin Resulullah Aleyhisselam'ın derman gördüğüne. Ey cemaatler, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam birun sahabalarına aytıptır. İnni ra'aytul barihata acaban. Ey sahabalar, men ötün akşam bir giň zat diş gördüm dipdir. Peygamberlerin dişleri vahiydir. Peygamberlerin dişleri haktır. Peygamberlerin dişleri vahiydir. Peygamberlerin dişlerine şeytan girişen değildir. Allah arassalayandır. İnni ra'aytul barihata acaban. Ey sahabalar, ötün akşam giň zat diş gördüm dipdir. Ra'aytu rajulan min ummati qad ihtawashathu malaikatul azab فجاءه وضوءه فاستنقذه من ذلك. Öz ummatumdan bir adamı gördüm. Ferişteli şoňa azap berjek bolup şörüňeşip duýdular dipdir. Ol adam başardığından dehretiljek edýän adamdy. Şoň dehreti amale dehreti amale salih ki şoň dehret kılması olsun, periştelerin öwüne geçip men şol adamyň dehretidirin, maňa azap bermäge jaýyňyz ýokdur diýdi. Perişteler iýdine gidady diýipdi. Allah'ın ýanyna, ruhumy Allah'ın ýanyna, insanyň qadasaty, insanyň hormaty, insanyň perişteligi Allah'ın ýanynaky izzeti ine gör ulaqan görjüňdir. ورأيت رجلا من أمتي يأتي النبيين وهم حلقا. Ey sahabalar, bir giň zat gördüm öten akşam dipdir. Şu dişiň içinde. Peygamberler tegelenşi otydylar dipdir. Ama ana Nuh peygamber, Musa peygamber, İsa peygamber, 20-30 peygamber bir daire bolup otydylar. Bir halqa urup daşnaly otydylar. Näçe peygamber bir daşnaly otydy, näçe peygamber bir daşnaly otydylar dipdir. Ohan men ummatynyň biri şu peygamberlerin ýanyna gelýärkä teberrük okyp berin hak Resulullah'ın mübarek doğduklarından çıkıp sahabalarına aydın kefşi. Kullama marra ala halqatin turida فجاءه اغتساله من الجنابة فأخذ بيده فأجلسه إلى جنبي رواه الطبراني والخرائطي. هم şu men ummatym peygamberlerin üýşip tegelenşip otururlaryň arasyna gelip oturjak bolýar diýipdir. Bir zat kowp goýberýär, aralaryna girip bilmeýär diýipdir. Ol üýşmelige barjak bolýar, bir zat kowp goýberýär diýipdir. Şey kowlup duqa aňyrdan bir amaly geldi. Min amaly iň haram gezmerdi diýipdir. Gusul meselesini we iň haram gezmek meselesini ýadyňyzda bolsa, ozal bir giýje 45 dagy 50 dagy kamil aýdandyr zep şudesi badyr. Eştin we halkydy eşitdirin hediyetden kaýlan iki dünýäňde abad bolsun. Peygamberimiz aýdýa, şol adam hey peygamberlerin üýşmeligine geljek bolýar, emma şon gowýarlar. Emma iň haram gezmelidirn mennip gusle diye iğni pek gezmelidirnip, iğni ne pek gezmelidirnip gusle diye şon gusli bir amal şu üýşip gelip men elinden tutuyup getirip men ýanjagymda oturtdy we kawulmady diýipdir. Yani Resulullah Aleyhisselam'da ýanjagymda turtupdyrdy. Yani şu peklik, şu arassalyk, şu iğni ne pek gezmesizlik şu dünýede Resulullah'ın mehabbetine yetirýär, kıyamatda da Resulullah'ın hemtaýasy bolmagy yetirýär diýdigide. Yani iğne pek gezmek, bagşlan haram gezmek, şu dünýede hutbu din Resulullah'ın mehabbetinden daşaltýar we kıyamatda da Resulullah'ın ýanyna barmadan daşaltýar diýdigide. O görnüp duranda. Hak Resulullah Aleyhissalatu vesselam ummatyna men şu ajip giň diş gördüm diýip aýdan mübarek dişiniň bir bölükleri. Ine Hazreti Katade Müslüman bolanlar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam derman aýdanda barda suwa düşdüpdir. Kafirlara meňdeş alamatyň bideňde bawarsa aýyr diýipdir. Zenanalaryň meselesinde, erki adamlaryň meselesinde renk saça vurmak hakkında o beyleki tecmil, Arapla tecmilliye avadallamak hakkında soruqluğunuz bolsa onu gayrat edin,
ulamalardan sorap durun. Telefonun üstünden ya huzuri bin özümüzden soramakta niyetiniz bolsa men hizmetda. Bu tadan men onu aytmasızlık maslahat bilýän. Geçeýin gurrun ýygyny. 62-nji ýaşynda Hazreti Qatada musulman boldy. Ýoldaşynyň biri Hazreti İbn Şajara. Bir neçe rivayetde İbn Sahrah gelipdir. İbn Şajara, İbn Sahrah. Olay diýär, men musulman boldum we Medine-i Munawwarada gelip bakam bir zat gördüm diýdi. Şu 62-nji ýaşda bolan wakyalar hyzmatyňyza ýetirilipdi. Marra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi suqil Medinetil Munawwara fara'a gulaman aswada. Elhamdülillah Allah koklameli. Bir sahaban gurun zadi Allah kokluduğundan gurrunumuzun da iyisi olmuş. Şu gurrunu elbette kamil rebitli olmuş. Allah koklameli. Medine-i Munawwara'nın bazılarında Müslüman oldum ve Medine-i Munawwara'nın hiyabarlarından köçelerini bazılarını gezip verdim. Resulullah aleyhisselam'ı gördüm bariyadi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir jawan oglan dımgara yani zahiren gelişiksizrek Hazreti Bilal'ın surati ýaly. Elbette gelişiksiz diýip aýtmaýyn, qara dogollardan diýip aýdyn. Qara dogollardanmış. Aham aýdypdyr. Onu kul etip satyljak bolup duranmış. Sadarak inniki öňü wesperilli düşünür ýaly beýleki sada gulgurnakdan habary ýok, türkmen dogançyklym düşünür ýaly diýdiň. Hamany hyzmatkar kärger boljak bolýar, bir öýün hyzmatkary bolmana daýaw adammış. Fa'ala şerti an la yemna'ni min as-salawatil khams halfa Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Şol jawan oglana diýänmiş. Her kim meni öýüne hyzmatkar edip alyp gitse, men işini yerine yetireyin, ýöne şu şert bilen gayrat etsin, meni 5 wagt namaz Resulullah'ın ýerinde üýüp okuymagyma ejazet bersin diýip gıýgyryp duranmışdyk Medinede. Gaýtaýdyn, men her kimin hyzmatkary boljak, daýa oglan her kim onu alyp gitjekden işini etdirmäge. Odun nöwmeli, mal suwa ýakmaly, un utmeli, guýdan suw çekmeli işken. Her kim men hyzmatkar et alyp gitse men hyzmatda şu şert bilen gayrat etsin 5 wagt namazy Medine-i Munawwarada dedabi. Resulullah'ın ýerinde okap durjak. Adan çekildi maňa ejazet bersin namaz okap ýene geleýin diýmiş. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da şaňrakdan şu jawan oglanyň sesini eşitip gözläp ýaxşy tanydy şonu. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يراه عند كل صلاة ففقده يوما. Qara dogollardanmış. Etiopiler ýaly, Afrigaýy dogollar ýaly, Habeşiler ýaly. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam meni madam 5 wagt namazda gözleýänmiş we görýänmiş. Gözledi, yani şon tapjak bolup gözledi we badygyny bildi gördü bolýardy. Gözleýänmiş we görýänmiş. Emma bir gün görmändir. Resulullah aleyhisselam'ın dirman ahlagyndanmış bir adam görmesi dirrew soraýanmış. Aýryldymy, merizmi, musafirete gitdimi? Meriz bolsa soramana barýanmış. Aýrylan bolsaň hakynda dua edýänmiş. Musafirete giden bolsa aman ýelsin diýänmiş. Resulullah aleyhisselam'ın adamy innimelik, adamy innimeli, adama hormat koyup äsirmeli diýini insanlara terbiýet beripdir da biz musulmanlar terbiýetini alyp bilsek. Palani ýaş oglan görünmeýärdi diýipdir. Faqala mahmum fa'adahu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onna firqawlap firqaty gyzdyryp ýaty diýipdirler. Ha baraýlyň oňa diýipdir. Hak Resulullah aleyhisselam derman on ayadatyna şon sormany bardyr.
Peygamberimiz aleyhisselam'da köplerçe sünnetinden bir adam soramany barsa mübarek elini meridin şu soramany baran adamın ya gerşine koyyanmıştık ya tarafın elinden tutup ya kellesine koyup ya maňraýyna koyup şeýle hal ahwaly diýenmişdik. Gününün ýaş oglanmaýaly oňa. Aham sorap gaýdypdyr. Bir neçe gün soňra näme habar şu ýaş oglanyň açylmadymy diýipdir. Ama aýdypdyrlar huwa fi zimaihi huwa lima bih. Ya Resulallah ol qati hayallama ýagdaýda janyň ahyrlary çykýan ýagdaýa meňde ýer diýipdirler. Hak Resulullah aýdypdyr şu ýaş oglan dünýeden geçdi özüm ýuwjak özüm jaýlajakdyr maňa habar beriň diýipdir. Şu ýaş oglan dünýeden geçdi maňa habar beriň özüm ýuwjak özüm jaýlajakdyr. Şu ýaş oglan dünýeden geçdi habar beriň özüm ýuwjak özüm jaýlajakdyr. Fedakhala alal muhajirin wal ansar emrun azim. Medine'deki sahabalar hemmesi hüran qaltdylar Resulullah'ın bu kadar gowur ýerligine. Allah ve Resulullah dinine kıyamatında insanın gelşigi bilen iş yok, insanın kalbi ve ameli salygyna iş bagdygynyň gürrüňidir. İnsanın gelşigine iş yok, insanın kalbi ve amalyna iş bar diýdigi-de. Ey ýaş oglan, ey türkmen oglan. Biz musulmanlyk. Biz Allah'a ve Resulullah ve kıyamata imanımız vardır. Adamı bir haklyny, zeriňligini, sawadyny, tahsilatyny, bilimini bir mizinlide saklap cennete alıp gitýän gürrüňlerdir ha bular. İnsan saz gürrüňler. Top bolmany, hawaň ýedinde gizmesizligin gürrüňler ha bular. Velikin bedin sureti dilpezir ferifte meşo sirete khub gir. Hazreti Sa'di aydiye. Velikin bedin sureti dilpezir ferifte meşo sirete khub gir. Awadan ýüzüňiň ba Allah'ın nigmatymışdyk ama ona allanma. Ahlak gowur. Zikirlere, namazlara katlayan adamla da şeyle ahlak gowur. Qılık gowulmalydyr. Qılık gowulmalydyr. Resulullah aleyhisselam'ın icma şmahal 4-nji ýylmy Peygamberimiň gurrüňine agzak gelýär. Peygamberimiň gurrüňine agzak gelýär. Mübarek dünýä gelenden täşmal 62-nji ýaşa ýetip geldi. 4 ýyllar bolup barýar. Hemmäňiz elhamdülillah içinde ýetip. Fakat edip da şerefde eşitýärler. Hemmesi terbiýet gurrüňlerde. Ya her hefte zikirden ve namazdan ve aradan gurrüňleri mi? Nauz billah ol ibadat kiçiltmän gurrüňi däl ha. Gurrüň şi edip terbiýet, ahlak, cami şinas, nehvi berhur, kiplemän urun bilmek, terbiýetiň urun bilmek, içeriň menen, daşaryň menen, düşmanyň menen, dosyň menen, hemsaýaň menen, hemme ýagdaýlar fakat edip gurrüň kibla. Arastalyk, awadalyk, gelişik tamam eşitip dostlar şu gurrüňler. Velikin bedin sureti dilpezir ferifte meşo sirete khubgir. Resulullah aleyhisselam bir dirman sözünü aýdýa: ey ummatym, kıyamet gün Allah Taala aýtjak: inni ja'altu nasaban ve ja'altum nasaban faj'altu akramakum atqakum ve entum taqulun ana fulan ibn fulan ve ana akramu minka ve ana al-yawm arfa'u nasabi ve ad'u nasabakum ayna al-muttaqun. Kıyamet gün Allah aýtjak yaradan eýämiz: ey mahluklar, ey adamlar, ey adam ogly, dünýede siziň nesebiňiz bardy. Aryaýlar, Sasaniler, Qajariler, ya öz aralarynızda falanylar,
Nesep bardy sizin araňyzda, nispet berilerdi falanylar diýip. Ve menden nisbetim bardy adamlaryň içinde. Yani näme Hudaýyň nisbeti falany Hudaýy adam. Ene Allahy nispet diýerler. Falany Hudaýy adamdy. Şuna Hudaýa nispet diýerler. Berde taifa ya bir zadyň bilen falanylar diýildi. Allah Taala kıyametde aýtjak, sizin araňyzda nispet bardy, emma bir tofar adamlar Hudaýydy, Allah'a nispetleri bardy. Zikirlerini, Allah'ını yad etýärliklerini, haramın izinli gezmeýärliklerini, ahlaklaryny dogurlamaklarını Hudaýy adamlardylar. Halka yaxşylygyny yetirmede, meriz gözlemede, garyp gasar gözlemede Hudaýy adamdylar. Ve dünýäň nesebini halk inleýärdi. Emma inni kıyamet bolly, men fakat öz nesebim innejekdirin diýjek Allah Taala. Her kim Hudaýy bolsa tursun diýjek. Hazreti Ata näme diýär? Ey cemaatlar, şu rivayeti Hazreti Ata ibn Abi Rabah rivayet edip näme diýär? Şiyan hadisi okuyup cemaate näme diýipdir? Hazreti Ata diýilýän adam Seyyid Şerif Cafer Sadık'ın ustadlarının biri. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin ustadlarının biri. Hazreti Ata şu mübarek hadisi okaba edipdir. فَلَا يَقُومُ إِلَّا مَنْعُونِيَ فَلَا يَقُومُ إِلَّا مَنْعُونِيَ فَلَا يَقُومُ إِلَّا مَنْعُونِيَ Kıyamatta Hudaýy adamlaryň adyny tutup çağırıljak. Şonu atlaş adamlar känler diýipdir. Hemme şolar tutulyp turjak däldir. Kimi niýet edilip çağırılan şol adam özgünce turajak. Niýet edilmedik adam otuy diýipdir. فَلَا يَقُومُ إِلَّا مَنْ عُنِيَ Palan atly tursun palanyň ogly diýilenni, şo jürek meňdeş atly känler diýjek. Emma kimi manzur bilen, kimi niýet edilip çağırılan adam özü hutba turajak diýipdir. Emma o niýet edilmedik adam awala turjak däl, tursa da sen näme otur diýiljek diýdigi da. Ýaňşyljak zady ýok diýipdir. Bir hasap, bir kitap zat ýok diýipdir. Hudaýy adamlar tursun diýiljek. Ey ýaşaglarlar, ey hacı dädiler, ey ulukhan adamlar, ey ýaşaçyk türkmen oğullar. Allah bilen öz aramyzda nisbetimiz gawy bolsun. Kur'an-ı Kerim okuýmak bilen wagt goýun Kur'an-ı Kerime. Zikretmege wagt goýun. Zikretmäne haçan wagt goýdum. Ýürüýti tesbih sanajak. Elhamdülillah her namazdan soň 30 gaýtar subhanallah, elhamdülillah, Allahu akbar aýtýan. Berekallah. Zikirdir şo. Ondan maşşawa fursat bolsa ýatjak wagtyň. Okudan turan wagtyň gözüňe okulatyn bismillah diýdi başda. Azan kamadyň arasy. Farz bilen sünnetliň arasy. Sünnetin okatyň imamy gözleşdiň zikret tutur. Döwrüňizde oturmaýly. Allah'ını zikretmege fursat koyuyordu. Günne 2 daqiqa, 3 daqiqa, 5 daqiqa. İş edip ben kesbinde, idaranda, karment, karger, oturan yerinde zikret. Dilin menen, kalbin menen, destbekaru, dilbiyar ol, Allah'ın dostu olursun. Ya bolmayami, men canım men vaqt koyacak bolmaya, qawy yol aytip berin. Her gün vaqt koyan bolmaya. Bir nefer, 2 nefer, 3 nefer, 10 nefer arasda adam ya zinana yoldaş tap etşoliş. Qaza namaz bir gün alyan qaliye. Zinanlarda beter rahat. Öýde dem denanla başşawr hemsaýasynyň ya bir rakdak zinanaň birine aýtyn, günni gel bir saat, yarım saat, 10 naga günni qaza okaýlys. O riya bolmaýarmy? Men manasyny okyp bereyim size. يقول العلامة المقدسي رضي الله عنه قد يبيت الرجل مع المتهجدين فيوافقهم فلولاهم لانبعث هذا النشاط فربما ظن الظان أن هذا رياء وليس كذلك على الإطلاق كذا في منهاج القاصدين. Bir büyük alim geçipdir.
Allama Mukaddesi on bir büyük alimden inşallah başka fırsatda aydan. Katı bir nurana adammıştık. Betir teberrik alimlerdenmiştik. Olay diye hamana bir adam bir yerde akşam yat diye şu yoldaşları teheccüd okuyor deyiptir. Kad yebitur racul ma'al muteheccidine. Bir yerde yat diye akşam bir misal getiriptir bir. Yoldaşları teheccüd okuyor. On bir de Türk bir de teheccüd okuyor. Yani gece namaz okuymağa teheccüd değil yerde. On olur kova adamla yoldaşları cahilce teheccüd okuyup diyorlar. Bir de öz keyif edip lezzet alıp bir de teheccüd namaz okuyor. Bana riyamı kadiyamağın deyiptir. Kova adamla bilen yoldaş olsan öyle nişat geliyor da deyiptir. Öyle şovkluk geliyor deyiptir. Ona bir adam ya ahun ya moğlu ya karaçı uy riyadır diyemezsin deyiptir. Ka vakt adam kova adamının üçsen nişat geliyor, şovkluk geliyor deyiptir. Ol bolyan da attır, dinine bağda attır deyiptir. Dinine bağda attır deyiptir. Dinine bağda attır deyiptir. Özün bulmaya değil mi? Bir neferden kömek al. Birini yanına çağırıp gir film müdahilliğinin bir fırsat koysun. Öz ruhunun rahatlığından çıkıyor. Gel film müdahilliğinin gel ikimiz oturaylı şu haram terk etmeden gurrun edeyli. Gel ikimiz oturaylı Resulullah'ın şu mahal dirman ya şey diloti günne 10 dakika kanal 15 dakika kanal geçin kulak asaylı işteyli diysin. Gel günne 10 dakika kaza namaz okuyalım. 10 dakikanın içinde erti öğle ikinni okuyup buluyor. Kaygısız cahil okuysan kaza alıp buluyor. Bername rizi yetmezler. Allah bilen öz aramızda ey cemaat kadrin bilin şaydiliyen görürünler. Fırsatınız baka özüme de gerek görürünler. Fırsatımız baka kara yere girmeyek kadrin bilin şaydiliyen görürünler. Kadrin bilin şaydiliyen görürünler. Şu kadar gelmek soğuk havada ükuş tabağa olup keyif edip otis Allah'ın nurunun eteğine amalına da mert bulun. Elinizden tutun. İçeridekileri de düşündürün. Yolu bilen barın. Qaharlanmağın. O sen ahun ulamalara katışıp bir tovardadı bilipsin. Zenanan ozal ocuruk muhitte, ocuruk cevde, ocuruk kanvada ululmandır hamana. Onu bir mulahaze etti terbiyetinin izinine gel. Men o gurruna hadir girmeyin. Kulasa 3 nefer olup, 5 nefer olup, 10 nefer olup sen namazı durunda adam kovuk. Aslında cemaat Resulullah'ın koyun sünneti. Yeköyden namazı okandı nedir? Cemaat ben okandı nedir? Gurrun uzaklaştırmayın, gurrun şidi. Ölüm menen Allah'ın arasında nispet koymandır. Kıyamet günü Hudayi adamlar tursun nilenni fela yakumu illa men oniye. İstenen adam öldürecektir. Sonra temmeğinize turmak nasip etsin inşallah. Hudayi adamlar tursun nilenni ayak üstüne kalmak hemmenize nasip etsin inşallah. O her bir adamları ki can ölen ya şu yurdumuzda ya başka vatanlarda gezip verin, başka yurtlarda canı bilen gelecekten gelip başaran akla ya merid ya başka olurları var. Allah şoları da nasip etsin. Hudayi adamlar tursun nilenni ayak üstüne kalmak inşallah. Allah iman abruydan ayırmasın. Hudayi kursaklarınız nur imandan dolu etsin. Vatanımızda aman emniyetlik görürsün. Mehabbet, bereket görürsün. Hudayi hiç kaysınız namarda zar, mehtaç etmesin inşallah. Bir alhamdülillah kul huvallahu okuyayım, ötülümüzün ruhunu şad edip ilvun vatanımızda dua edelim. Bir abi.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. پیراغا ختم قرآن کریم لروا مشکلimiz var, idari beyliki marizimiz var diptirler. Geçen hafta soğuk havada Uqdefe ovasında bir toy boynalıptı. Hava soğuk, yol yakbandan dip birime ihtiyat edip gitmedik. Şu benden toydu geçti. Şun hakkında doğru ihlas bilen dua et piraga. Bir de bir iştiqalman ihlaslı olalım biri. Öyünün bir müşkilleri var. Allah şunu yengilessin deyip dua et. Beyliki hemme otururlar. Beyliki dua tamakillen hemmesine dua et. Ölü dirdin. İlahi amin. İlahi amin. Amin can huda. Bereket yürüyorsun. İman avret yürüyorsun. Emniyet yürüyorsun. Amanlık yürüyorsun can huda. Rahmetli yağıllar Allah yağdırsın. Amin can huda. Mehabbet yürüyorsun. İlahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Berahmetke ya erhamer. Berekallahümme anke. Yoldaşlarınızın dilinden tutavayım.